berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, Gahraman arkadamyzyň parasatly başlangyçlar bilen tehnologiýanyň we alymyň gazananlary durmuşymyzyň aýrylmaz bölegine girildi. Tehnologiýa mümkinçilikleriniň barha kämilleşen döwrüni, Türkmenistanyň İçeri işler ministrliginiň polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugy güneşli diýarymyzda gyç pastynyň dowam edýän günlerini, giýjäniň uzalyp, ünlüýdiň gyýtgalmagy bilen baglanşykly sürjülere käbir derwaýat maglumatlar ýatdatmak makul bilýär. Gyç pastyna mahsus bolan ömürli, şeýgli howa ulaglaryň hereket edýän ýollaryny ýagtylygy, çyrany köpülenmeklik zerurlugy talap edýär. Ýagşyň ýagmagy bilen ýoluň ýagtylygy özüni siňdirýän hemde garyň ýagmagy we ýagyşdan, gardan soňky döňokluk ulaglaryň tekerleriniň hiýiliniň sürçekligi taýýar bolmagyny talap edýär. Şonuň üçin bu wagtda sürjüler tiýlik kadrlarynyň talaplaryna aýratyn ünsli bolup, ulaglarynyň duruş ulgamlaryny, dest dolandyryşyny, daşky ışık awdallaryny, öňkü aýny aratsalaýjylaryny we ýugujylaryny hemde hereketlendirji bilen bir hatarda tekerleri we teker daşlyklary bellenen kadrlara laýyk gelmeliler. Yeňil awtomobilleriňki 1,16 mm, yük awtomobilleriňki 2 mm, awtobuslaryňki 2 mm. Hormatly sürjüler, teker daşlyklarynyň nagyşlarynyň şu görkezlen ölçeklerden az bolmaly. Sebäbi sürjüde birden saklanmaklyk zerurlugy ýüze çykanda tekerleriniň bellenen ölçekden az bolmagy duruş ýolunyň uzalmagyna getirip, ýol ulag hadisasyny sendi eltip biljekdigini unutmaly. Mehriban iýleşer, ýol hereketiniň kadalaryny dogry we doly berja etmek biziň her birimiziň kanuny borjumyzdyr. Çünki ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy.